Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine 9-njy noýabrda häkimetler Gara Bazardaky valyuta söwdegärlerine garşy reýd geçirdi. Şol bir wagtda azyk söwdegärler soňky günlerde şäheriň söwda nokatlaryna ými tönümleriniň bahalaryna hem döwlet gödäwçiliginiň güýçlendirilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky 2 gün bäri Türkmenbaşynyň şäher bazarynyň günnäger derwedesiniň öňünde valyuta söwdasy bilen meşgullanýan Gara Bazar söwdegärleriniň ýokdugyny habar berýär. Bir ýyldan gowrak wagt bäri Gara Bazarda dollaryň alış-çalyş 19 manat 70 tenge 20 manat aralygyna durnukly saklanýar. Şu günler dollar ne satyp bolýar, ne de satyn alyp bolýar diýip bir ýerli ýaşaýjak. Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan ýerli söwdegärler Gara Bazarda valyuta söwdasyna garşy güýçlendirilýän gödäwçiligi häkimetleriň sewitde azyk harytlarynyň bahalaryny arzanlatmak tagallalary bilen ýeteşdirýärler. Balkanly bir söwda pudugynyň işgara radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda şu günler prokuratura we içeri işleri idaralarının hem de salgyt gullugynyň işgärleriniň söwda nokatlaryny azyk harytlarynyň bahalaryny barlaýanlyklaryny aýtdy. Türkmenistana daşary ýurt valyutasynyň erkin söwdasy 2016-njy ýyldan bäri çäklendirilýär. Bu çäklendirmeleriň netijesinde ýurtda valyutanyň gara bazary emele geldi. Merkezi bank dollaryň resmi alış-çalyş bahasyny soňky 7 ýyldan gowrak wagt bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Bu aralykda habarçymyz Hazarýaka şäherinde häkimetleriň azyk harytlary üçin belliýän täze bahalaryny öwreni. Onuň maglumatlaryna görä meselem 1 litrlik aleyna günewakar ýagy şäheriň söwda nokatlaryna ozal 39 manatdan satylýardy. Häkimetler häzirki wagtda bu önümiň bahasynyň 9 manat töweregi arzanladylmagyny, 30 manatdan satylmagyny talap edýärler. Gazagystanda öndürilen unyň 1 kilogramy şäherde ozal 18-19 manatdan satylýardy. Döwlet häzirki wagtda bu unyň bahasyny 10 manatdan kesgitleýär diýip bir söwda işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Satyjy söwdegärler mejburi bahalar bilen ylalaşmaýarlar. 1 kilogram tüwi kenar bazarda 35-40 manatdan satylýar. Bu tüwi 1200 kilometrden gowrak ýol aşyp Lebap vilayatynyň getirilýär. Getirmek hem kyn. Ýollardaky postlara para vermeli. Benzin üçin, ýol üçin çykda jetmeli. Döwlet 10-15 manatdan gymmat bolmasyn diýär. 1 kilogram tüwi satyjynyň özüne tas 30 manada düşýär. 5 manat peýda görmesek bolmaýar. Yer tölegi hem gymmat. Diýip bir Balkanly söwdegär aýdýar. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy ýakyn wagtlarda sewitiň bazarlaryna häkimetleriň uly barlyk geçirmeklerine garaşylýanyny habar berýär.